Ya Allah deb minekay jaydim xaltaning içine yeplep. Bir dadasının kolunda işlegen urganchli adam bar edi, buğday yegip kolxozda. Kolxozga barıp bir jıl buğday sumalak pişirsek, şu kishi aytып etdi, mınday hazırlary bizler betde un kaltaga salıp östürüp atır dep. Şuning üçün bir marta şöйтіп jayıp pişirip edim özüm hem. Endi mine ekinchi marta köp jıl boldu. 20-njy ýyldan beri pişirmedik. Sumalakty men ağırıp kaldım 20-njy ýyl. 19-njy ýyl 19-njy ýyldan keyin pişirmegen çağımız. Endi minekay ya Allah dep bu ýyl 25-nji ýyl 30-njy mart 28-nji mart günü koyup atypman Huda kalasa. 1-1,5 santimetr atrafında dep oýlaýman mine kalaňlygyn. Endi bahaly kudret jaýdym.